207-nji jelese soraga jogap berildi. Salam aleýkum. Bolýa bolýa. Waleýkim essalam. Ahun aga gowumsyňyz? Elhamdülillah gowy. Sag amansyňmy? Hawa Hudaýa şükür alhamdulillah. Arma boli. Bar bol bar bol. Hany Ahun aga bir uzyrak sorag bardy uzyrak. Ahun aga şu ýerde biri sorag beripdir. Boks sporty harammy diýe halalmy diýe. Boks. Hawa, boksuň üstünde başdaky mezheplerde nä horlugyny bilemok. Ýöne Hanefi mezhep boýunça boks oýnamaklyk, ýagny ki adamyň ýüzüne urulýar. Ahsanul Fetawada Mowlana Reşid Ahmad rahmetullahi aleý şoň hakynda fetwa beripdir ki, boks oýnamaklyk ki ýüzüňe urmaly bolsun, şol haram diýipdir. O wagty bir zat özi oýnamaklygy haram bolup durka, ondan çykarylýan pul hem dogry bolup başarmaýar. Hawa. Soň ýene biri alaja dakmaklyk bolýamdy, alaja dakmaklyk. Hawa. Alaja dakmaklygyň hakynda dykgat ediň özi nahy-da, nahy, ak nahy bolsun, gara nahy bolsun, ala nahy bolsun fark etmeýär. Şo nahyny dakyp, gözden dilden diýip dakmaklyk. Fedaýy diýip bir kitabymyz bar. Şoň dördünji jildiniň Faslun fil-lubs diýýär. Kowluhu er-Retimede Allama Leknewi rahmetullahi aleý şoň üstünde gürrüň edipdir. Ki şo nahyny Pygamberimiziň wagtynda kafirler gözden dilden diýip dakýarlarmyşdikler. Onsoň şo taýdan musulmanyň musulmana iki zat haram. Musulmanyň kafir bolmaklygy haram. Musulmanyň kafire meňzeş bolmaklygy-da haram. Onsoň şu taýdan din diýanat ugurda şerigat boýunça şo nahyny pygamber wagtynda kafirler dakýarmyşdikler. Pygamberimiz ony gelipdir şerigat boýunça dogry däldigini aýdypdyr. Oň ýerine Aýatul Kürsini öwredipdir. Felak bilen Nasy öwredipdir. Sure Haşryň ahyryny öwredipdir. Başga dogalary edipmekleri öwredipdir ki gözden dilden saklanmaklyga. Onsoň bu arada Alajan sen şu gün biziň aramyzda maşynyň yzynda-da ol okan ala ýene ýana bolup goýapdyr. Muny agam näme üçin goýýaň? Aý men awadanlyk diýip goýýan. Diňe awadanlyk diýip goýulýan bolsa ýene günäkärçilik. Eger gözden dilden saklaýar diýip goýsa-da ýene-de ulukan günäkärçilik. Onça-da Allam Leknui rahmetullahi aleyh şu zada şoňa kufr ýagny aňrybaş günäkärçilik diýipdir. Ibn Mesud razyýallahu anhudan rowaýat bar. Ibn Mesud razyýallahu anhu öýüne barýar. Öýüne baranda görse zenanasynyň elinde ýa bokunanda nahy bar. Munyň näme diýip diýýär. Onda gözüm agyrýar, gözüm agyranda şadyr ýahudi heleý bar, şoň ýanyna barýan, aňrylar çüfläp berýär. Gawy bolýar diýip. Ony getir gaýçyny diýipdir şonda. Gaýçyny getir, gaýçyny getirýär. Kesdi diýýär. Äpberdi diýýär. Aýtdy diýýär, bilýäňmi näme bolanyny, näme bolanyny? Şeýtan gelip syhyny seň gözüňe sokupdyr, seň gözüňi agyrdypdyr. Ol Hudaý tagalaň söýmeýäniň gapysyna eltipdir, barjak ýerine eltipdir, eltjek ýerine eltipdir, sen günäkär edipdir, syhyny sokupdyr, gözüň agyrypdyr diýip. Mundan gülmeli bor. Näme etmeli onda? Pygamberimiz dogasyny öwretýär şonda. Pygamber şu dogany etdi. Sen şu dogany et diýip, pygamberimiz dogasyny öwretdi. Şu kabul boldy diýip. Onuň şu taýdan alajy dakmaklyk gaty günäkärçilik. Niýetiňde gözden dilden saklaýan bolsa beter günäkärçilik. Bärde ýöne awadalyk diýip dakynsaň, o-da günäkärçilik dogry däl. Hawa. Ahun aga onda ýene täze sorag beripdirler. Onda näme üçin seň donuňda alaja bar diýen. Ýok ede dykgat et bu alaja däl-da. Alaja diýip her bir ala alaja diýilmeýär. Ak bilen gara. Men täze sizi daş şöyle görenak bir ýaşyl, ak, gök üç-dört däne da bular. Ondan poçtini öýe salmaly däl bolýar onda. Eger her bir zat ala bolanda etmeli däl bolsa, onda poçtini-de öýden çykarma bolýar. Haly-halçany öýden çykarma bolýar. Ala her ýerde bar. Ol alaja diýilýän zady ak bilen garany diňe şo gözden çyn dakylýar. Bu taýda ak-da bar, gök-de bar, gyzyl-da bar, ýaşyl-da bar, dört-bäş däne reňk bi. Muňa alaja diýmek dogry däl. Hawa dogry däl o tä türkmen işiň bezegi da. Hawa türkmene türkmeniň al owadanlygy türkmeniň bezegi. Berekella. Hawa. Ahun aga indi uzyrak soraga gelsek gyn görmäweri. Aýda. Aýyp ýok. Hezreti Ebu Bekr Syddyk Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dosty bir musulman dostumyz zyna etip duran bolsa men şoň aýbyny örtjek diýýär. Köpçülige aşgär etjek däl diýýär. Hawa. Ine bir içgili adam bolsa şoňam aýbyny örtjek, onam köpçülige aşgär etjek däl diýýär. Hawa. Ozal meselem bir adamyň müň gowulygy bar bolsa şoň bir aýbyny aýtmaklyk dogrymy köpçülikde? Wezir dykgat et, bir adamyň aýbyny basyrmaklyga wezipe. Oňa gürrüň ýok. Emma bir adamyň üýşmeleňde bir gowulygyny aýtmaklyk, ki şo gowulygy aýdaňda çişmejek bolsa, Öz gowulygyna bir buýsanyp, hä, pahyrlanmajak bolsa, tam pygamberimiziň wagtynda bolupdyr, pygamberimiziň gözünden öňünde biriniň öwenlerinde pygamberimiz näme diýipdir? Oň bilini üzüň diýenmiş. Biriniň öňünde birini öwenlerinde pygamberimiz näme diýýär? Bilini üzüň oň diýenmiş-de. Ondan şu taýdan bir adam ýeke şoň bileňak sen şoň öweňde çişjekmi ýa çişjekýämi, paňkarjakmy ýa paňkarjakýamy, o taýdan mümkin bolnugyndan bir adamy başga adamlaň öwünde öwmeliläden. Elbetde öweňde ol tanyşlygyň bar, gezip beren adamyň çişmejegini bilýäň, paňkarmajagyny bilýäň, öňki gawlygyndan artdyrjagyny bilýärsiň, onda aýdanyň hem aýby ýok elbetde. Ha, düşünikli. Ahun aga sen siz Jelal Kary barada bir kagyz gürrüň berdiňiz. Siziňki nähili bolýar onda? Indi wede birinji gürrüňi. Wede Jelal Karyň hakynda men gürrüňi başlamak. Awal başdan-a şu YouTube'da-da men jawabyýam bar. Açyklamam bar Jelal Karyň hakynda. Şu açyklamam men açyklap, açyklama gürrüň bermek bolanda şo gürrüňi men başlamadym. Öz hüjreleriniň tarapyndan Molla Omar diýip, gadym ýagty Ahun Tumaç diýen adamy o dünýeden gaýtdy. Şoň ogly şolaň hüjrelerinde okaýar. Otam oň hüjrelerini okyp, şolaň hüjreleriniň tarapyndan Wideo çykarman durdy meň tersime. Ozal men-de muň adyny tutup, hüjreniň adyny tutup, ussatlaryň adyny tutup, wideo çykaryp başladym. Şo arada-da Jepbar ahun nesihat tagsydy maňa deň urdy. Aý Aman ahun, muny beýtmesene, muny şeýtmesene, bizi etmesek gowy dälmi diýen gürrüň aýtdy. Men-ä tagsyr diýdim, men-ä başlamak diýdim. Molla öz mollaň diýdim. Şu molla, ýe seň mollaň däl diýip aýtsyn diýdim. Ýogsam-da diýdim, bagyşla diýip aýtsam diýdim. Mende gürrüň ýok diýdim. Ikisini-de etmedi, men-de dowam berdim, olar-da dowam berdi, ahyr o yzda sommalyk galdy-da hemmesi. Bu-da bir gürrüň. Ikinjiden-de, Jelal Karyň öz şägirtleri sen şo laýwa gelip durň-da, men şo Jelal Karyň adyny agzamak. Sen agzaýaň. Şägirdi gelip agzaýar. Behs etýär. Gürrüň oklaýar. Oňam arada-da Jelal Karyň adyny tutup, biziň ussadymyza degme sen diýýär. Mende diýen zat degmäni men degemak, degmäni ola degýänler, ola başlaýarlar. Oňam şeýdip söz açýarlar, men aýtmaly bolýan, aga sen ussadyň şeýdip ýa, ussadyň beýdip ýa, ussadyň şeýdip ýa. Özleri başlap, özleri öjündirip, özleri gürrüň otaralýarlar. Üçünjiden-de, ola-da at tutdular öň çägenler bizden. Biz-de at tutduk, ýöne biz bihormatçylyk edemzok. Biz başga bir zat edemzok, biz sadaja ine şerigat şeýle-şeýle gardaş, şu şeýdip ýa dogry däl diýip aýtdyk. Indi-de gözle, men-ä bihormatçylyk edemok. Meň aýtýan kepim şoň hakynda ýalňyşmy? Sadaja getirsinler Kurandan, getirsinler hadysdan, getirsinler Hanefi mezhep fykyndan, aman Allah ondan hiç zada ýalňyşýaň diýsinler. Bu gürrüňlerden başga-da mezhep boýunça Reddül Muhtaryň başynda bir gürrüň gelýär. Alty neferiň aýybyny aýtmaklyga ejaza diýipdir. Alty neferiň aýybyny aýtmaklyga ejaza diýýär. Nirede gelýär? Ho arkamda. Tefsiri Maariful Kuran. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh. Hanefi mezhep muftileriniň. O da nagly kabul etdi beýleden şeýle. Şu altyň biri kim? Bir alym eken, şerigata ters zatlary milletiň aýy ýoňadyp gezip ýör. Şony aýtmaklyga ejaza diýipdir. O şeri men oňa aýtjak bolýanym, men oňa ýamanlygym ýok ki. Men hiç bende ýamanlygym ýok. Emma ýaňky aýdan gürrüňden näme kemini öwräp durmaýyn. Şerigat boýunça şu gadar aýtmana ejaza bar. Ol ýene-de bir ýaňky aýdan bolýa, şu günde at tutasym gelenok. Ol siziň Türkmenistanyň tarapyndan ýaman-ýaman töhmet urýarlar. Ýalançy, bir zat, beýle şeýle. Bar, bar, bar. Ol bizi çärämiz ýok edip bu taýdan bir zat diýmeli bolýar-da sen. Zol böwrüňe temen tişini dürtüp dursa sen-de nagadar jydaýaň, jydap başaraňok. Şo zatlar sebäp bolýar. At orta getirýär. Ýogsa men at tutmadan bizar men dogrusy. Hawa şo. Ahuna az giňräk bolmaly musulman adam. Ýok wede giň bolmaklyk kabul. Men giň dälde wede palança wideo gurýanda ahyr bir zat diýmeli bolýaňda. Sen sen ol bizde Hudaý pygamber diýip ýaz. Ýaman ýaman töhmetler atyp dursa wede pygambere töhmet urlupdyr. Sen pygamber däl diýipdirler. Hudaý Tagala jogap beripdir. Ýasin wal Kuranil Hakim inneke leminel murselin. Kasam göter Hudaý Tagala sen pygamber diýýär. Bu pygamber töhmete jogap berlen, pygamber hakynda töhmete jogap berlen bolsa biz kim ahyr? Pygamber-de geçimlimişdir. Ýa pygamber-de geçmedik ýeri bar. Pygambaryň-da betdoga eden ýeri bar. Pygambaryň-da arylan ýeri bar. Pygambar Mekgä garşy gidende, sekiz neferiň adyny tut diýýär. Şu sekiz nefer şu gadar pygambary ynjydypdyrlar. Ýüregini gynandyrypdyrlar. Şu sekiz nefer Käbeden ýabşyp duran bolsa, öldüriň şolary diýýär. Sen onda sen bizden o jüre hantama bolmaklyk üçin hemme zady geçmeli. Men öz hakymdan geçerin. Emma şerigatyň hakyny geçip bolanok gardaş. Şo jüre. Hop. Ahun aga sen ýene şu ýerde erkek adam gyzyl daksa bolýamy diý. Erkek adam gyzyl. Erkek adama gyzyl dakylmaklyk haram. Erkek adama gyzyl köýnek geýmek dogry däl. Halys gyzyl. Gyzyl donumyz bar ýol ýol. Oň aýby ýok. Erkek adama halys gyzyl geýmek dogry däl. Halys sary geýmek dogry däl, zenana dogry. Zenanalara kümüş-de dogry, gyzyl-da dogry. Erkek adamlara gyzyl dakylmaklyk haram ýagny. Dişiňi-de gyzyl etýärsiň, dişiňi-de gyzyl etmeklik dogry däl. Meger ol bir adamlar eke şoň dişi gyzyldan başga zady göterenak, ýagny ýokaşanak, porsyp başlaýar, şol adamlara ejaza. Ýogsam sada baryp dişiňi erkek adamlara gyzyl etmek-de dogry däl. Ha, Ahun aga ozan salamlaşmak barada. Salowmalek, salam. Şol barada Essalamu aleýkum. Dogrumy şo ýaňkylar? Salowmaleykum. Ýok ede, salowmaleýkum dogry däl. Ýöne salam diýmek de dogry däl. Ýa essalamu aleýkum diýmeli, ýa salamun aleýkum diýmeli. Ýogsam bi pygamberiň sünnetine görä däl. Pygamberiň sünnetine görä salam bermeli bolsak, azyndan Esselamu aleýkum, ýogsa-da Selamun aleýkum diýmeli. Bi ýöne türkmençe salam diýe. Türkmençe ýöne salam diýe, bu salamda salam bolmaýar. Salam aleýkum diýe türkmen. Salam aleýkum. Mundan-da dogry salam bolmaýar. Bärde başga sorag ýok gerek. Şeýlemi? Ha, zat diýe. Agamjan her kim öz islegi bilen boksa girmek haram onda diý. Harammy diý. Ýaňky aýdanyňmy? Hawa hawa. Boksa girmeklik şerigat boýunça haram ýaly dogry däl. Göreş ugry näle? Göreş. Göreşmek. Göreşiň aýby ýok. Urş ýok onda. Göreşiň aýby ýok. We-de boksyň haramlygy bar, tekwondo bar, tekwondo bar, karate bar, jetkando bar, muhtelif oýunlar bar, woşo bar. Olara aýby ýok diýilýär. Boks dogry däl diýilýär. Näme diýip, şol Pygamber aleyhissalam Ýüze urmaklykdan gaýtarypdyr. Oglan-uşaň-da ýüzüne urmaly däl, mal-garaň-da ýüzüne urma diýipdir. Şol boksda diňe ýüze urulýar-da. Şo taýdan şu boks dogry däl diýilýär. Ýogsam taekwondo oýnasyn, ýa boks oýnasyn, ýüze urmasyn. Onda-da bir muşkil ýok. Ýüze urmaklykda muşkil bar. Söz. Sag bol, iki dünýäň abat bolsun Ahun aga, minnetdar, döwlet artsyn. Bolýa, Taňryýalkasyn, sen çykaga, bolýa. Saglykda görüşeli. Bolýa, bolýa, sen çykaga. Bolýa. Bu tada musulman doganymyzyň ýene bir sorag edipdir ki, türkmen il arasynda näme etýärler? Bir çykarayyn. Görmän bu. Ses çekýän bolýa. Hop, muny sagdyk. Ýürek bolsun, Taňryýalkasyn. Bu tada Musulman doganymyzyň biri sorag soragly. Ki türkmen il arasynda aýy, gyrky, ýüzi, ýyly diýip o ölen adamyň eçer maşgalasyndan iýmeklik dogry dälige ol kän aýdyldy. Tereke bolýar, biri ölüpdir, maly tereke bolýar. Ladysy. Lalyň içindäki suwy, ýahçaly, haly, halça, iýer, içer hemmesi tereke bolýar. Eger ölen adamyň şol galan malynyň sagyralaryna ýagny ter waryslaryna sagyra bolsa, şol öýden iýmeklik haram, şol oglanjyklaň haky, oglanjyklaň ejazasy ejaza däl. Eger şola ulakan adam bolsa hemmesi, waryslar, Ejaza bersele ýene haramyň hökmünde, şo näme diýip pygambarymyz Jafar razyýallahu anhu şehit bolanda şo hanawady Jafara, Jafaryň içeri maşgalasyna iýdiriň diýipdir. Emma gynansakda bu wagt türkmen baryp Jafaryň öýünden iýýärdi. Dogry şerigatyň aýdanynyň tersi. Ýöne gürrüň tady başga bir zat. Bu diýipdir ki türkmen il arasynda kömekçi bolýarlar şu wagt biziň öz aramyzda Şu biri ölende ýag, tüwi, tawuk, goýun, aňry bäri şo öliň ähline, meýitiň ähline, meýitiň eýesine getirip berýärler. Şondan iýmek näjize. Indi ol terekeden bolmady-da indi. Terekeden bolmady, o milletiň getirenini bişirip berýärler diýýär. Dykgat ediň musulman doganlar bu Aňyrdan getirilýän zat, tüwüdir, ýagdyr, her näme bolsa, kime getirilýär? Şol ähli meýitiň içeri maşgalasyna getirilýär. Kimiňki boldy şindi? Şol hanybadeýi meýitiňki boldy. Hanybadeýi meýitiňki boldy näme indi? Hawa, şoňky boldy. Kenarda goýlan-ak, şolara getirip berdi. Hanybadeýi meýitiňki bolan bolsa, ýene öňki ýaňky günüň dolanýar. Awunjak-döwünjek oglan bolsa, şonda nimetlik haram. Ýok, ol okam biz razy diýip berse-de ýene pygambaryň sünnetine ters, mekruh tährimi, haram hökmünde. Ondan parh etmeýär, iki suratynda musulman doganlam dogry däl ýene. Hop. Bu taýdan başga soraglara men baraýyn. Tana porkerdene dendan. Bu da gadymky soraglaryň biri. Diş doldurmaklyk dogrumy? Hawa, diş doldurmaklykda bir hiç muşkil ýok, dolduryberiň. Hop. TikTokdan bir göreýin başga geljek doganymyz barmy? Ine geçelim. Hop. Ahunjan salowmaleýkim. Waleýkim salam we rahmetullah. Sagman otyrmy? Hawa. Gawun janyň sagmy? Hawa, oňa Ahunjan. Jan musulman doganym. Sorag barmy bolsa aýda. Sorag Ahunjan şul bir aýal erkek nikalaşýar-a. Hawa. Ana şonda dakynýan ýüzükleri nähili haram bolýarmy, halal bolýarmy gyzyldan? Erkek adamyň. Erkek adamyň. Erkek adama gyzyl dakynmaklyk haram hawa oňa hiç bir şek ýok. Şoň özi bir zatda bar-a, bir zatda düşünmeli özi yslamda bir zat haram diýilse, günäh diýilse şoň zereri bar. Ýöne şoň erkek adamlara zereri bolansoň yslam şony haram edipdir diýip düşünmeli. Şerigatymyzda haýsy bir zat halal diýilýär, şonda peýda bar. Hem dünýäň hem ahyretiň. Haýsy bir zat haram diýilse, şonda şform irap barlygy belli bolýar. Şojrak bol. Şo men ýaňky boks soragy beren adammy Ahunjandan şondan daýy soraýyn diýip ba boks harammy halalmy diýip. Hawa, boks dogry däl, senden sakla. Sözü. Düşündim. Boldumy? Bolýar Hunjan aşakda başga gelen soraglara. Barmy? Sorag bu, sorag ýok bolsa çykar. Sorag ýok. Sag boluň Ahunjan. Bolýar bolýar. Sag görüşeýli. Jazakumullah. Assalamu alaykum. Hop. Bu tada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Ki ölä sadaka bermeklik haçana çenli bolmaly? Ölä sadaka bermeklik ta ölýänçä sadaka beribermeli. Ölä sadaka bermekden üçin hiç bir palança wagt diýen gürrüň ýok. Hiç bir kanun düzgün ýok. Bir zat bolsa öli ýaly hantama diýýär. Pygamber Hudaý hadysynda gelýär, fe innel meýite kel garik, ölen adam gark bolan adam ýalak diýipdir. Suwa gark bolan bir adam Näme, näme ýagdaýda muhtaç, kömege muhtaç. Şu suratynda ölen adamda muhtaç. Oňa sadaka berjek bolsaň ýöne aýy, gyrky, ýüzi, ýyly hiç zat bellemenjek, her günde, gijede, gündizde töweregindäki garyplar, muhtaçlara zatlara beribermeli. Munda hiç bir şerigatda bir memnuiýet ýok. Elbetde, milleti üýşürip, çaşyryp bermeklik dogry däl diýilýär. Şo nädip bir şerigatyň aýtýany näme? Hä elbetde sen obaň çyn garyplaryny üýşürseň, Çyn garyplary getirip öýüňe üýşürseň, iýdirseň, munda-da bir aýyp ýok. Emma gynansak-da bu zat edilmeýär. Onuň şu taýdan şu çyn garyplaryň iň geregi näme pul? Indi pul ber, öz geregini özi alar. Oňa sen pişirip-de berme, zat edip-de berme. Iňki gowusy şol pul bermekdiki. Hop. Taýdan men biraz wideo häkim daşarak goýupdyryn. Bu taýda musulman dogan biri sorag sorapdyr. Ki ýeri bime etýärler diýýär. Ýeri bime etýärler döwlet. Eger bime etmeklik döwletiň ejbary bolsa, mejbur etýän bolsa, onda çäre ýok. Mejbur edip bime etdimi, soňram özi gelen zerere görä, bir zada görä özi bir zady kabul etýärmi, boýun alypýar, boýun alýarmy, almaklyga ejaza. Ýok, ejbarçylyk ýok. Ejbar bolmasa, onda bu bimeler hem dogry däl musulman doganlar. Hop, sorag jogaby boldy. Tadan Ýek peder duta peser dare, çar hektar zemin dare. Da, dar, owadan düşünmedim şu zadyny göreýin, ýakynlaşdyraýly. Bir atam diýipdir, bir ogly bar, iki däne ogly bar, dört däne gyzy bar. Hop. Bu tada sorag owadan ýazylmapdyr, ýöne men düşünen zadym şu boldy. Ata gelipdir, iki däne ogly bar, dört hektarda ýeri bar, muny bir ogluna beripdir. Bi gaty ýalňyş. Ata dogry maly bar, ygtyýary bar. Ýöne malym bar diýip, dünýe maly derekli oglan-guşuň aryna parh goýmaklyk, dünýe maly derekli oglan-guşuň aryna parh goýup, kine, kudurat, adawat goýmaklyk bi bir ulakan zulum, ulakan bir günäkärçilik, bi asyl dogry däl. Elbetde, bir ogly ýarawsyzrak bolsa, oňa kärek berse berer, Bir gyzy garybrak bolan kärek berse berer. Dünýe mal derekli oglan-uşaň arasynda hiç wagtda kine-kuduret dogrulatmaly däl. Kine-kuduret dogrulasa, oglan-uşagyna parh goýup, bir-birinden öýkeleşdirip, ara kine-adawat, duşmançylyk gelmegine sebäp bolsa, şo ata zalym ertir kyýamat güni etýän işine jogap bermeli bolar ýaly. Tadı ýene-de bir sorag şi, Eger merdi zeneş ra der huzuri hawa tenha zeneş talak bigire ve nezeş ra ba jadu valideyn tayit kunet. Biraz video daşanak bolýar düşünişemak. Eger merdi zeneş ra der huzuri tenha zeneş talak bigûyed. Dikkat edin sorag şuň üstüne ki biri aýalyny talak berýär. Talak berenden soňra o zenany ony täýin etsin diýe etmedi musulman dogan. Şol talak aýalyň elinde däl. Taýak, talak erkegiň elinde. Erkek talagyny berdimi, o heleýsar täýit etsin ýa etmesin. Her bir suratynda-da gynansak-da talak waka bolýar ýa. Oňa repti ýok ýa. Hop. Tadyr musulman doganymyz hawa zekaty gusfend diýipdir. Goýnuň zekatyndan soraýarlar. Goýnuň zekaty şeýle boldy, kyrkdan bir, 121-den iki, 201-den üç, 300-den dört, 400-den bäş, 500-den alty şeýle göňürdi. Goýnuň zekaty şo suratynda berilmeli. Kyrkdan bir diýlende, segsenden iki diýdigi däl-de, kyrkdan bir diýende, Aňyrda 80 afy bolupdyr. Kyrkdan bir, 121-den iki, 201-den üç, 300-den dört, 400-den bäş, şeýle göge gitýär. Suratynda. Hop. Tada ýene bir sorag bolupdyr, muny okyp bilýänmi? Bu tada musulman doganymyzyň soragy şi. Bir adam dünýeden binamaz gidipdir. Oglan uşagy şoňa namaz okyp jogran edip başarýar. Elbetde, oglan uşagy yzyndan namaz okyp sogabyny bagyşlasa o bolýan zat. Ýöne, oň farzynyň ýerine okyp başarmaýar. Witr wajybynyň ýerine okyp başarmaýar. Diňe nefil okyp bagyşlap başarýar. Sogabyny namaz, nefil namaz okyp şu öllemize bagyşlap başarýas. Eger özi ol parz okymapdyr-da, men dädemiň ýerine parz okyjak. Dädemiň ýerine üç rekat oturyp okajak. Ýok, bu bolmaýar musulman dogan. Ol şol farz her kimiň öz boýnuna, özüniň okymaklygy gerek ýaly. Hop. Sada. Aýa men näme? Hawa. Bu tanda sorag şy. Bir şyga bar diýipdir. Şyga. Ähli sünnete sögýär diýipdir-de. Şoň girip bolýar we derkol şyga sögsin sögmesin. Sünni sögsin sögmesin. Iki tarapyň fykyna görä-de kime gerekli o delilini berýär. Şygaň kitaplaryna görä sünniden gyz almak dogry däl. Ähli sünnüň kitabyna görä-de şygalardan gyz almaklyk dogry däl. Sögse sögsün, sögmese sögmesin. Sögse kim beterräk-de bilýäňmi? Iki suratdan dogry däl. Oň sögmekligi, zat etmekligi şol öýlenmeklikde bir maksat bar sen ertir oglan uşak ölmeli, akydaň bir gelmeli, oýuň, ugruň bir bolmaly. Wagty kesen arada nagadyr tapawut bar kimiň arynda nagadyrha gürrüň bar iki tarapyňda ulamalary fetwa beregli şygalaryň ulamalary ähli sünni ulamalarda şygadan gyz almak dogry däl şyga gyz bermek de dogry däl hawa şeýle hop başga bir tane sorag göräli Kutah kerdeni muýy zenha ke fakat der hane muýy huda. Dykgat ediň, zenanaň saçyny gysgaltmak. Ki fakat öýünde diýýär-de. Öýünde bolsun ýa öýünde bolmasyn, zenanaň saçy şerigat boýunça biliň soňky süňki, ýagny ýanbaşyň depesi bolýar-da. Şu soň biliň soňky süňküne etek düşse, Şony kesmeklige ijaza bar. Ondan göňde zenanyň saçyny kök etsin ýa kök etmesin parh etmeýär. Zenanyň saçy kesmekligi dogry däl musulman dogan. Elbetde hä özi käte aýallar bolsa bolýa hor edýäda saçyny zol bilen iýýä. Zol awladyp ýatan bir möjejik bar. Onsoň şo suratynda eger bir başyna saçynyň başyna bela gelipdir. Çyn tebip tüklere barypdyr, emal edipdir, bolmapdyr. Ahyr baly sen şu kesmeseň boljak gep. Şol musulman dükderiň, özi ökde dükder bolsun, şundan başga ýol ýok diýse, şo mugdar şondan aýtýan mugdar kesmekligine ejaza bar. Hop. Aý bäde namazy eşa, namaz kandym bere hezreti Aýşa radiyallahu anha. Ha. Düşünmedim men. Ýasy namazdan soňra Hezreti Aýşa namaz okymak dogrymy? Manasy ýok soragyň. Ýasy namazdan soňra halan namazyňy oky. Kime bagyşlasaň bagyşla. Açyk düşünmedim soragyňa. Hop. Bu soragda boldy. Kitada TikTokda musulman doganlar bu ýerden meniň efire gelmejek bolsaň geliň. Hawa bir kömekçi bolsaňyz sorag zatlar ýazylyp dur. Ke Hawa nädi? Hawa. Hop. Bu taýda musulman doganlar Instagram. Ine eken gelipdi bara hem jogap boljak bolýarsyňyz. Men adyňyzy sana kili ketýän, bilmeýän muşkil nirde bolan akş. Ine eken şu wagt adyňyzy bir ýerde meniň gurdum. Gelibilerak dogrusy. Bilmedim moşkel nirde. Getiriveriň, getiriveriň. Getir-de, dogan ötken getir-de. Allah, getir-de, hey! Sazdan bir ses geldi. Türkmeniň bihut agzyna bir sewnç almasy bar bilýäňmi? Beter teleke zat. Doganyň palan edeýin, beýdeýin. Biraz näme diýeýin a? Pygamberimiziň aýdan kebi bar. Iza tesabbet ummeti. Her wagt ki meň ummatym bir-birine sögüp başlasa diýipdir. Sakatet an aýnillah. Ew kema kale aleyhisselam. Allah Tagalaň nazar rahmatyndan düşer diýipdir. Meň ummatym diýýär, bir-birine sögüp başlasa diýýär, Pygamberimiz Şu bäri sögmeli-dä. Ejeň, bajyň, doganyň beýle, şeýle. Allah Tagalaň nazar rahmatyndan düşer diýipdir. Ulakan günä, ulakan günäkärçilik. Onuň üçin aýdym musulman doganlar, ýagny bir agzyňy bir gawa öwretmekdir, arassa öwretmekdir. Hany oglan sesim barýamy? Salowmaleýkim agam. Waleýkim essalam we rahmetullah. Sagman otyrmy? Allaha şükür otyr sagam. Sizem otmy? Gawa elhamdülillah gawa. Jan musulman doganym işiň bolsa. Ýok agam men saňa kömekleşäýin diýip girdim şu Ýüzüň wagt ak bolsun. okap bereýin diýip. Gawa edip berseň. Gawa edip gelipsiň. Alladan gaýtsyn. Hany okyp beräý bizem aýdaýyn. Agam doka dogadan açmak günämi diýipdirler. Dogadan açmak diýip şu jaduny açmagymyka men dogry şomyka? Şeýlemika diýýän agam. Dogadan açmaklyk bir özi ullakan sogap-da. Türkmen doga diýilýär, Kuranda jadu diýilýär oňa. Birini jadu edipdirler, şerigat boýunça öz tertipleri bar. Şo tertip bilen tarapyny jadudan açyp bolsa, niýetiňde Allahdan razylygy bolsa ullakan sogaba galarsyň. Dogry. Onnoň şu ýerde ýene aýal maşgala işlemek halalmy ahun aga diýipdirler. Aýal maşgalaň işlemekliginiň hakynda. Awala aýal maşgalaň iýeri, içeri, geýeri, ýatary, turary kimiň boýnunda? Adamsynyň boýnunda. Allah Taala Kuranda Sure Nisada Er-rijalu kawwamuna alel-nisa Erkek adamlar zenanalara baş diýipdir Hudaý Taala. Näme üçin baş etdiň ýa Allah? Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Allah Taala beren fazylaty diýe. Allah Taala bazylara bazy fazylet berýär. Erkeklere fazylet beripdir, erkekler baş edipdir zenanlara. We başa näme? We bima enfaku min amwalihim diýe. Erkek adamlar heleýlere harç etýärler diýe. Şu taýdan heleý heleýler erkekler baş diýe. Otam şu taýdan erkek eger erkekligini saklajak bolsa, Erkek eger erkek başlygynyň gadryn biljek bolsa, zenanaň iýeri, içeri, geýeri hemme zady erkegiň boýnuna, zenanaň boýnuna asyp şerigat boýunça işlemek oňa borç däl, oň boýnuna däl. Ýene dinde ortada günüň şoň aýlanmaýarmy? Ýa adamsy merizmi? Ýa adam saýlapdyrmy? Haýsy bir ýagdaýda. Zenana işlemeli bolýar, bizde görýäs çäreleri ýok nagadarlarynyň. Işlemeli bolsa, Şu zenana bir ýerde işlemeklik, awala gitmeli bolanda hijabyny, ýüzi-gözi örtügilje, deskeş, ellik zat geýgilje, giň bir don, ke, ýörip barýarka bedeni belli bolmasyn. Baranda otada erkekler bilen garşy-garşy bolmany, fabrika, karhanada her ýerde, girende-çykanda hiç erkek ýok ýerde işlemeklige, ýa dükana oturýar. Dükana oturanda Gapysyna şeýle perde oklaýar, ýazyp goýýar, Erkek adamlar gelmesin, fakat heleýler bilen mamla etýäs biz diýip. Ýa şo suratynda azyndan bärdäki pul alynýar-da, şoň bärde parça edakanam özüni kökenmänjek etejikden mamlasyny edip bilse. Şunýalak ýagdaýda zenana mejbur bolsa işlemekligine ejaza. Elbetde, erkek erkek bolup, erkekligini saklajak bolsa. Heleý-de heleý bolup, öz gadyr-gyýmatyny biljek bolsa, zenanaň boýnuna düşmäpdir işlemekde. Gitsin adamsy getirsin. Ol zenana ike erkeginiň elinden iýmeýär. Oň sesi ýogyn bolar. Kefi üstün bolar. Ella maşallah, deňňür-düňňür kän bolar. Seni men ursa-da kän bolar. Näme diýip? Çünki Hudaýtagalaň beren fazylatynyň özi şu ki, heleýine erkek elini ödesin. Heleýini erkek elinden alsyn, erkekden alsyn. Elbetde erkek-de olary hor etmeli diýen gürrüň ýok. Ýöne eger şy Hudaý tagalaň goýan düzgüni degişip başlaýarmy, biz-de töwerekde umuman görýäs. Ki şolaň ýaşaýşynda köplenç hemmesi diýip aýtdygym däl, köplenç jeň-demeň kän bolýar gynansak-da. Hawa, başga sorag barmy? Ýene ýazypdyrlar, Essalawmaleýkim. Aýalyň kellesi ýaglykly daňylgy bolsa gusul alanda saç ýuwmak hökmanmy diýe. Waleýkimessalam. Sorag şuň üstüne zenanaň saçy ýaglyk bilen daňyly bolsa. Ýaglyk bilen daňyly bolsun ýa daňysyz bolsun gusluň meselesi oňa degişkili däl. Kitapda gelýän gürrüň şi, gadym zenanalar, türkmen zenanalar saçyny dört örüm etýärdi yzdan. Şu zenanaň saçy dört örüm bolsa, suwa düşmeli bolanda gyn bolýar diýip şerigat boýunça şoň dörümini gögüň galdyrakyryn diňe saçynyň düýbüni öletse şoňa ejaza bar. O ýaglyk bilen daňdyň ýa daňmadyň oň arasynda gürrüň ýok. Bu taýda ýene bir sorag bolupdyr, Matur mozaýydy almak dogrymy ýa dogry dälmi? Biziň aramyzda döwlet ýol ugrundaky maturlary tutýar, biriniň kellesinde papagy ýok bolsa ony tutýar, bärdäki bolmaly kagyzy ýok bolsa ony tutýar. Gidýär görseň duran matur gözläp alyp gitýärler şo durşuna. Şo maturlar döwletiň ýanyna üýşýär. Şo maturlary almak dogrymy ýa dogry dälmi? Ulamalaň fetwasy şuň hakynda iki forum. Ejaza berýäni-de bar, Ejaza bermeýänler-de bar. Goşduň fetwasy biziň ussadyň fetwasy şuki, dogry däl. Ozam Pygamberimiz diýipdir-da, Istefti kalbek welew eftäkul muftun diýipdir. Mufti-de fetwa berse bersin dogry diýip diýipdir. Ýöne öz kalbyňdan-da fetwa dile diýýär. Sen musulman dogan görýäň şu maturlaryň tutulyşy näzire. Duran matur alyp gitýärler şo durşuna. Soraman harç etjek bolsaň maňa özünden kän harç etmeli. Garyp ýene bir zat ýogy. Hiç kimde razy däl şo maturyň alyp gidilýänligine. Hiç kimde şoňa barahyn aý soran kim alsa alypdyrda diýmeýär. Özüňe bassa gör. Maturyňy alypdyrla, tutup gidipdirle. Ertir gün biri münüp gelenini görseň näme diýersiň? Içiňden gan geçermi ýa geçmezmi? Dogry däl gardaş. Biziň fetwamyz şu ki, beýle bir zat dogry däl. Hop. Sorag barmy seň ýanyňda baldym? Ýok agam ýok başga. Hawa, bu tada bir musulman doganymyzyň soragy bar. Hydyr Ilýasyň hakynda sorapdyr. Hydyr aleýhisselam Musa pygambaryň wagtyndaky şo suratynda pygambar diýip aýtýanlar-da bar, pygambar däl diýýänler-de bar. We Ilýas-da şeýle. We inne Ilýasa leminel mursalin. Kuranda gelýär, o-da pygamberleň biri. Ozal oň hakynda türkmen arasynda Hydyr Elýas diýerler-de. Hydyr-da diýenak türkmenler. Hydyr Elýas diýer. Ozam näme ozam? Ozam Hydyr derýada dady ýetişen edipdirler. Ozam Elýas çölde dady ýetişen edipdirler. Ozam görseň şony çagyrýanlar-da bar. Musulman doganym dykgat ediň özde çagyrmaklyga gerek galsa, ýalbarmaklyga gerek galsa gaýypdan, alymy gaýypdan bu tada näne suw ber, kaka ony beraga, däde muny beraga, töwereginde eşidip duran adamdan kömek almaň hiç gürrüň ýok. Gaýypdan, alymy gaýypdan kömek almaly bolsa diňe Hudaýa sygynmaly. Töwekgül ner bolar endişe maýa, Göwnüňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Allaga, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň diňe bir Hudaýa bolmaly. Oň Hydyr Elýas dirimi, diri dälmi? Muň hakynda diri diýerleň-de delili bar, diri däl diýerleň-de delili bar. Diri diýäňde-de imandan çykaňak, diri däl diýeňde-de imandan çykaňak. Kyýamat gün sorajak sorag-da däl. Ozal Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh mektubatynda şuň hakynda bir gürrüň getiripdir. Ki men bir gije gaty ýalbardym Hudaý Tagalak diýýär. Hudaý Tagalaň welisi diýip tanylýar. Sahaby keramat adam. Ölende Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh şeýle eli şeýle namazda durupdyr-da ölende. Indi ölüpdi jany çykypdyr eli hotba-hot şeýle bolýar diýýär. Ýuwa salyp ýazypdyr elini. Ýamaşladan ýene şeýle bolýar diýýär. Şo-da ölende bir keramatyň biri. Ol ondan öňçä-de bir Hindustanda bir Hilafeti Islamynyň orta gelmekine sebäp bolan adam. Ymam Rabbani rahmetullahi aleyh mektubatynda diýýär, Ki men bir gije gaty ýalbardym Hudaý Tagala diýýär. Ki ýa Rabbi ýa şu Hydyr Elýasyň hakynda maňa belli etseň, barmy şular, ýokmy şular, dirimi şular, ölümi şular. Onam dişime girdi diýýär. Ikisi-de aýtdy diýýär, biz-ä öldük diýdiler diýýär. Ýöne Hudaý Taala erada etse, biziň üstümizden möhüm-möhüm işler bolýar diýdi. Onuň üçin Hudaý Taalaň eradasy gerek. Her adamyň töwereginde şo 360 däne perişde bar. Her adamyň töwereginde 360 däne perişde bar. Gaýtdan çagyryp bolmasa Hudaýdan gaýryny perişdeler bar. Perişdeleri çagyryp bolmaýar. Şo näme diýip? Perişdeler Kuranda Allah Taala sözüni aýtdy şonuň hakynda. Ki lâ ya'sûnallâh, olar Hudaý Tagalaň aýdanyndan çykmaýarlar, we yef'alûne mâ yu'merûn, emredilen zady etýärler. Men perişdelere ýalbaryp başarmaýan, çünki olar mämur. Olar aýdylana gözleşýär. Şu dogrusynda eger Hyzr äleyhissalam hakynda ýaňky görlen diýişe görä, şu bir bir Hudaý Tagala şolary iberip iş dogry bolmasa, Hudaý ibermeli gardaş, Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz. Taňry islese bolýa ýogsam bolmaýa. Şo taýdan awwal ahyr Ýaradana sygynmaly bolar. Hop. Seň ýanyňda sorag barmy başga? Ýok agam başga ýok bärde. Hop. Bu tada onda weli sen eger ýüzüň ak bolsun çykarsam biri geljek bolýa menä ony getiräý. Bor bor agam. Jezakumullah haýr ýüzüň ak bolsun. Bor agam sag bol. Hop, indi bir göreýli. Mytada ýene bir sorag. Mytada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Käsi dul galan zenanalar bar. Ýagny adamsy aýrylypdyr. Bu tada iki ogul galygyny, üç däne gyz galygyny, oglanlaryň bir iki sany öýlenigini, haýsy bir ýagdaý. Şo ene, şo dul galan zenana gelýär, maly eýe bolýar, paýladan ak. Bölüşdiren ak. Şo zenanaň iýeni, içeni, geýeni bary-ýogy haram. Halkyň hakyny iýip dur. Ogul-ogluň şoň hakyny iýip dur. On birlenji aýat, on ikilenji aýat, on üçlenji aýat, on dördünji aýat Sure-i Nisada barda oky. Allah Tagala şu mirasyň hakyny söz açypdyr. Şo mirasy dogry böleşmän hak iýen adamlaryň hakynda il ýanyna gelýär. Barjak ýeri ebedi jähennem diýýär. Näme diýip jähennem bolmaly? Çünki haram iýip ýa-da. Haram iýip ýa. Haram iýseň namazyň-da kabul däl, arazaň-da kabul däl, hiç zadyň-da kabul däl. Onsoň şo taýdan o zenananam gaty toba edip-de, çalamlykda şol töweregindäkileriň hakyny bermeklik gerek ýa. Hop. Ha şeýlemi? Atany musulman dogan biri diýipdir ki, şu Ýakupjan TikTokda şeýlemi? TikTokda biri gelýä Bitadan jok bolanda şonda ol etek gaçýar diýýä. Bitadanam bolan Instagram diýip bolmany görýäň ony. Şeýlemi? Hop, bir tane musulman dogan gelmäň aladasynda. Gelebilse gelsin. TikTok'dan. Tadynda göreýli. Gynansak-da Instagramda men e, isleýän oglanlar bar. Gelmeklige. O da bolan gynansak. Hawa. Ha, bu tada musulman doganymyzyň bir soragy şi. Men aňryberdak bejerýän diýe, penke bejerýän, Baňky egbaş ýuwýan, nabaşşuýy bejerýän, öý süpürýän, süpürgiç bejerýän, jaru bargy. Bejerýän goýýan. Näçe arza bolýar palança. Haçan geljek palança wagt gelip. Gitýände ondan, on bäşden, ýigrimiden meň tükände üýşýär. Indi gelen äkitmeli diýýär. Şu gelmese men tada saklamakda maňa zähmet, jaýym dar diýýär-de. Şondan hak alyp başarýan diýýär. Dykgat ediň, şu meseläni ol elam ediň. Gelen müşderige ýazyň ýa aýdyň, gardaş wede, men bejerýän, üç güne çenli gel-de al-da git, äkitmeseň her günüňi men saklanyma on müň tümen aljak. Palança aljak diýip elam edip, şo suratynda eger kabul etsele, almaklygynda müşkil ýok. Subhanallah. Hop. Ha, Ýakupjan, Instagramdan hiç kim gelenak meň laýyma. Hiç kim gelenak. Hop, derhal surat tadan TikTokda musulman dogan geljek bolýar bir göreýin. Tadan gelebilmän onda gynansakda. Bismillah. Wagt hem bolup bardy, tagryban 50 minut 50 daýyga bolup barýar. Indi bolar etekde boljak bu gije. Salam aleýkum. Salam aleýkum, waleýkum assalam. Halyň gowmy? Şükür alhamdulillah, näl özüňiz gowmy? Salamatym. Şükür alhamdulillah. Jaň musulman dogan işiň bolsa? Mufti sen meň bir sowalym bardy. Haýsy gün ýolda gidip barýakam bir kepder diýerler bir perende. Şony meň maşynym basyp gitdi, soň olam öldi. Şol günä bolarmy, nä rakam bolar meň göwnüme bir rakam çala ýaly bolup dur. Hawa, maşyn sürüp barýarkaň öňüňden kepder çykýar, bir zat çykýar. Ony urmaklykda biz eger kast etsek, Ýoluň ugrunda dur, maşyn permany aýlap özümiz depelesek, oň günäligine gürrüň ýok. Ýok, sen barýarsyň öz barşyň bilen birden tarkyldap degýär-de. Sen o tada bir hiç bir kastyň ýok, garazyň ýok, onda hiç bir günäkärçilik ýok. Elbetde, şol gurlan kepder ýa haýsy bir zat düz kepdermi, düz kepder bolsa damajygyny çal-da, ganyna gaýtsa, Halaljak iýen bolda. Ýok, halkyňky bolsa, törte oba bir zat barda. Oba kepderi, el kepderi belli. Ony el kepderi şu tak geçmäni, şu tada bir kimiňki-de bolsa dükände bir zada gardaş şeýle-şeýle diýip bir arz-hal etme bolar. Tapylsa tapylar. Tapylmasa şo menden haýryna, garybyň haýryna sadaka berme bolar. Şo ýagny garyp diýip şu kepderiň eýesiniň haýryna sadaka berme bolar. Tarapyň özi garyp-da bolsa, ýa ýandakylar garyp-da bolsa, oňa-da berse bolar ýa. Hawa şeýle. Hop. Teşekkür teşekkür Mustafa. Başga soragyň barmy? Ýaş bilen ýok sag bol. Sada ýazgyly zat bolsa maňa okyp ber. Men näme özüm şu iňlisçe bilem ýokdum farsça bir bilýän. Dertleş onda sen onda. Sen bolýa gidiber onda. Bolýan onda. Ýüzüň ak bolsun. Bolýa bolýa. Hop. Göreýli. Pitadan musulman dogan bir sorag sorapdyr. Bir adam bar. Adam bolup öz zenanasynyň ersi mirasyny oglan şonuň arasynda paýlamaýar. Fark etmeýär musulman doganym. Dul zenana dul galyp galan terekeden maly öz oglan-uşagynyň arasynda paýlamaýar. Bir bolýar razy bolsa bilýäňmi? Dul zenana dul galypdyr, oglanjykda bişejik gaýynda şu bolupdy, razy bolsa, o gürrüň aýry bolar. Ýok, oglan-uşak sana gelindi. Hulasa, her kim öz hakyny dälesinden aljak, ýa nälesinden aljak, her bir suratynda. Mal, miras bolsun, ýa gyzy miras bolsun. Hulasa şu töweregindäki haky-da şol. Şoňa bermeseň, edip duran işiň ulakan zulumlygy, seniň ene bol ýa ata bol zalymlygyňa ýarym bir ýaşyk ýok, iýeniň-içeniň bar-ýogy haram bolýar gardaşym. Gaty Alladan gorkmaly bu zatlaryň hakynda. Hop. Boldy. Hop musulman doganlar, bir gije bolar edäýdi. Sagat hem on boldy. Talyban bir sagat hem bolup bardy. Alla kabul etsin inşallah. Geljekki gijelerde Alla nesip etse ýa başgadan sorag jogap inşallah goýar. Bu taýda TikTok hem musulman doganlardan ýazyp goýan zadyňyz bar. Bu ýazyp goýan zadyňyzy gynansakda men okyp bilemok. Owala bu taýda daş ol. Ýakyn bolanda siziň Türkmenistanyň hatyny durup durup okyýan. O gyn bolýar maňa. Bagyşlaweriň Jezakumullah. Esselamu aleýkum we rahmetullahi berekatuh.